Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baky tarap yurtmyzdakym täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şun hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly Nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu resmi namalaň taýýarlanan tasamalaryna garaly we birnäçe möhüm meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Salam hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, biz şu Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly Nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlise resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryny sereder we käbir meseleleri ara maslahatlaşar. Hormat prezidentime de mejlisiň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa puwdoklary ýumynyň meýlekde ösürmek, jemgyýetimiz demokratiýalaşdyrmak maksady bilen milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan işler barada maglumat berdi. Ýa-da döwürde mejlisiň şu ýylyň 16-njy ýylyna geçirijek 6-njy çağrylşynyň Nowatdaky 19-njy maslahatyna taýýarlyk görülýär. Mejlisiň wekilleri halk maslahatynyň agdara bilen birlikde şu ýylyň 2-nji 6-njy iýul aralygyna Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşyk guramasynyň parlament assambleýasynyň işine gatnaşdy. Mejlisiň deputatlary halkara hyzmatdaşlygyny we parlamentary gatnaşyklaryny ösürmek maksady bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky wekilhanasy we Ýewropada hukukçylyk we hyzmatdaşyk guramasynyň merkezi bilen birlikde okuw maslahatlaryna gatnaşdylar. Mejlisiň wekilleri täze taryhy ýamyň taraplaryna ruhlanyp, watanymyzyň durmuşyk ykdysady we medeni ösüşiniň esasy gurlaryny, döwletimiziň halkara başlangyçlaryny we ýurdumyzyň içerik hemde daşary syýasatyny wagt etmek, olaryň ähmiýetini düşündirmek boýunça gurulýan şeýerlere gatnaşýarlar. Soňra hormat prezidentimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew söz berdi. Babaýew milli parlamentiň öňünde goýulan wezipeler laýyklykda ýurdumyzyň hukuk büniýadyny kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Demokratik, hukuk we dünýägi döwletimiziň hukuk büniýadyny döwrüň tarap laýyklykda kämilleşdirmek we halkara hukugynyň amomy ikrar edilen kadalaryndan uguralyp döwre baplaşdyrmak maksady bilen adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak, ýaşlar baradaky döwlet syýasaty babatda hemde ýurdumyzy ýumynyň meýlekde ösürmäge we halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýoklandyrmaga gönükdirilen kanunçylyk mamalary boýunça ara alyp maslahatlaşmalar geçirilýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň täze kabul edilen maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmegiň orlaryna degişli kanunçylyk namalaryny seljermek we täze taslamалary taýýarlamak boýunça işler alınıp barýar. Halk maslahatynyň agdalary ýurdumyzyň syýasatda, ykdysadyda we halkara gatnaşyklarda döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde gazanýan üstünliklerini wagt etmek maksady bilen köpçülikleriň habar berişleri işlerine ýygydarly çykyş edýärler. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň döwletiň durmuş ykdysat taýdan ösüşiniň möhüm wezipelerini, halkara hukuk tejribesiniň amomy ikrar edilen kadalaryny nazara almak bilen kämilleşdirilýän hukuk büniýadyny berkitmek boýunça Milli Geňeşiň alyp barýan işleriniň ähmiýetini bellädi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gellimradow söz berdi. Vice-premier rehmet serişlerini netijeli dolandırmak we rehmet bazarının meselelerini utkoşturmak boýunça özgörtmeleriň çäklaryny amala aşyrýan işler barada hasabat berdi. Ýazyrky döwürde ýurdumyzda döwlet idara kärhanalarynyň wezipe sanawlaryny tasdiklamak we alalaşmak boýunça işler rehmet kodeksiniň taraplaryna laýyk gelýän degişli tertipname esasynda alınıp barýar. Vice-premier Türkmenistanyň jemgyýetçilik birleşikleri hakkyndaky kanunyna laýyklykda hereket edýän kanunçylyk namalaryny kämilleşdirmek hemde idara kärhanalaryň wezipe sanawyny tasdiklamagy düzgünleşdirmek maksady bilen bu tertipnamanyň taslamasynyň erejinin görnüşde taýýarlananyny aýdyp, bir resmi namanyň düzgünleri hakynda maglumat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ilaty işlenip etmegiň ýokary derejesini saklamagyň hökümetimiziň durmuş syýasatynyň möhüm ugrulugyna öňçekdi. Burada wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek üçin halk goýulygy toplumynyň ýokary depkinde ösürmegi, maýy goýum işçiligini artdyrmagy, giňmeçerli maksatnamalaryň durmuşa geçirilmegi möhüm şert bolýar. Ykdysady özgörtmeleri giňden durmuşa geçirmegiň çäklaryny, adamlaryň hukuklarynyň üpsün edilmegini nazarlaýan rehmet bazary kemale gelýär diýip döwlet başlygymyz bellädi. Hemde degişli meseleleri jekmejek öwrenmegiň wajypdygyna üns çekip, bu babatda vice-premiere anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Balkyn vilayetinde Udynada meýdançasyny özleşdirmek hemde onuň çägini giňeltmek boýunça alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Ýurdumyzyň gün mataryna Udynada meýdançasyny özleşdirmek boýunça işler dowam edýär.
Häzirki wagtda bu ýerde ýerasty baýlyklary özleşdirmek hemde bu işlerini maddi enzamlaryň üpsün etmek we guýlaryň durkuny täzelemek boýunça giňgirimli işler alınıp barlýar. Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasy tarapyndan geçirilen geologiya gözlegi barlygy esasynda Türkmen Döwlet Konserni tarapyndan baý uglevodorod serişdelerini netijeli ulanmak we onuň çägini giňeltmek maksady bilen Udynady meýdançasynda 7300 metr çoňlukdan newit we tebii gaz alyndy. Onuň özi newitiň çykarylýan mukdarynyň artdyrjakdygyna hemde bu käniniň çäginiň hasy giňeldirijekdigine aýdyň şaýatlyk edýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýakyn geljekde bu ýerde degişi işleriň geçirmeginiň ýurdumyzyň neft-gaz toplamynyň kuwatyny ipes artdyrmaga mümkinçilik berjekdigini bellädi. Döwlet başçylaryna Sewitin tebii serişdelerini senagat taýdan gaýtadan işlemegi kämilleşdirmegiň wajypdygyny öňsüçekdi. Hormat prezidentime neft-gaz toplamynyň bu ýerde geologiya gözlegi işleri dowam etmegi barada vice-premieri anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýaz Muradow möhümlen obagjylyk işleriniň barşy ýurdumyzyň sebitlerini suwpçynçylygyny gowlandyrmak boýunça geçirilýän çäreler barada hatabat berdi. Şu günleri Gowça meýdanlaryna Agrotenkanyň kadryny laýyklykda iýdek işler geçirilýär. Şol sanna hatarary bejergi hemde mineral dökünleri bermek we öz işlerini tutmak işleri alınıp barlýar. Ýygnalan bugdoý hasylyny talaba laýyk saklamak maksady bilen ony kabul ediş nokatlarynyň elevatorlary we ammarlary daşamak, geljek gelen bol hasyl üçin bugdoý tokumuny taýýarlamak işleri dowam edýär. Şonuň bilen birlikde bugdoýdan boşan meýdanlarda sürüm we ýerleri tekillemek işleri utguşly geçirilýär. Aralyk obagjylyk ekinlerini ekmek boýunça degişli çäreler görülýär. Yetiştirilen ýazlyk yer almanyň we beýleki göýük bakça ekinleriniň hasylyny ýygnap almak, bu önümler bilen ilaty we üpsün etmek ugruna geçirilýän degişli çäreler barada hem hatabat berildi. Vice-premier ýurdumyzda suwpçynçylygyny gowlandyrmak boýunça alınıp barýan işleriň çäklerini Daşoğul vilayetinde degişli işleriň geçirilýäni barada hem hatabat berdi. Häzirki wagtda Sewitde suwur şakabalary araslanýar, içerki suw serişdelerini tygyşytlamak maksady bilen derul işler alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, puwdogyň hasyllygyny ýoklandyrmak ugruna ýygyderli geçirilýän çäreleriň, sürümli ýerleriň we TNK-nyň netijeli peýdalanmagynyň ýurdumyzyň gallaçyk puwdogyna gadanlýan üstünlikleriň binýadydygyny aýtdy. Hemde bugdoý ýorogyny üstünlikli tamamlamak we ýygnanan hasyly talaba laýyk saklamak boýunça derul çäreler görmek babatda vice-premieri degişli görkezmeler berdi. Döwlet başçylaryna hasyla hasyl goşulýan şu gyzgalanly döwürde Gowça iýdek işlerini güýçlendirmegiň, bu işlerde Agrotenkanyň görkezmelerini birk eýermegiň möhümdigini belläp, bu babatda anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz göýük bakça ekinlerini, şol sanna yer almany hemde beýleki obagjylyk önümlerini ösürip ýetişdirmek üçin bölünip berilýän ekin meýdanlarynyň giňeldilmeginiň, olaryň öndürilýän mukdaryny artdyrmagyň möhümdigini çekip, meýdan işlerine Agrotenk kadralaryň berjaý edilmegine, bu çäreleriň öz wagtyny hemde ýokary hil derejesinde ýerine getirmegine aýratyn üns bermek taşyrdy. Şunda döwlet başçylarymyz obagjylyk puwdogyna alman häzirki zaman gadananlarynyň tutugyjytlaryş tehnologiýalaryň işin ornaşdyrmagynyň hemde tutuşlygyna ýurdumyzyň obagjylyk puwdogyny mundan meýlekde ösdürmegiň möhüm ugry hökümine ekrançyk medeniýetiniň ýokarlandyrmagynyň zerurdygyna aýratyn üns çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pirçekow akallaky gazdan benzin öndürýän zawodyň önümçi kuwatlyklaryny artdyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne Türkmen Kimya Döwlet Konserni tarapyndan himýa tenaгаtyny ösdürmek, puwdogyň önümçi kuwatlyklaryny ýokarlandyrmak arkaly himýa önümleriniň möçürlerini artdyrmak boýunça wezipeleriň ýerine getirilmegine gönükdirilen ýygyderli işler geçirilýär. Ahal vilayetine gurulan gazdan benzin öndürýän zawodda Eko 90 kysymly benzin, suwuklandyrylan gaz hemde kükürtlendirilen dizel fraksiyasy öndürilýär. Yanvar-ýun aýlary aralygynda meýilnama 120,18 götürüm ýerine getirildi. Vice-premier zawody taslama kuwatyny çykarmak hemde önümleri amatly bahalardan ýerlemek maksady bilen zawodyň çägini goşmaça ammarlar toplamyny gurmagyň maksady laýyk boljakdygyny belläp, döwlet başçylarynyň garamagyna bu babatda halkara bäsejigini iglan etmek teklifini beýan etdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, hüdürlüğünün teklifi makullady. Hemde burada degişli işler geçirmegi taşyrdy. Döwlet başçylarymyz bu senagat toplamynyň tebii gazdan benzin öndürmek boýunça dünýäde ilkinji zawodyň öýrençi kuwatlyklaryny doly peýdalanmagyň möhümdigine üns çekdi. Hormat prezidentimiz bu iri kärhananyň ekologiýa taýdan arasy önümlerini dünýä bazarlaryna barha uly istek bildirilýänini belläp, onu alınıp barýan işleri hemişe gödөгçülükde taklamagy taşyrdy.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa Liverpool aýatynyň Türkmena baş şäkerini şu ýylyň 11-nji 14-nji oktýabr aralygyna geçiriljek Tenetçilik we amalgaşam turmaty dünýä halklarynyň mirasyny atly halkary festiwalynyň guramaçyk meselleri barada hadabat berdi. Bu festival hormatly prezidentimiziň alyp barýan oýun halkary teatratynyň çäklerini geçirilýär. Bu teatrda medeniýet diplomatiýasyna aýratyn orun degişidir. Ýa-da kuwatda senetçilik we amalgaşam turmaty dünýä halklarynyň mirasyny atly halkary festiwalynyň düzgünnamasy işlenip taýýarlandy. Halkara festivaliniň çäklerini halk senetçiliginiň we amalgaşam turmatynyň dürli gurlary boýunça sergi ýarmarkalaryny guramak, ustatlyk sapaklaryny, alma amalat sagatlary we beýleki çäreleri geçirmek gözüňde turýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, ýadyrky döwürde garaşsyz bitarap Türkmenistanyň halkara birleşigindäki bilint awraýynyň diňe bir ýurdumyzyň ykdysady kuwaty bilen däl, türkmen halkynyň baý taryhy, medeni mirasy bilen şertlendirilýändigini bellädi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli müňilliklaryň dowamyna toplanýan ägirt uly milli mirasymyz ýadyrky döwürde ony aýygyl saklamak hemde ösürmek watanymyzyň dünýä medeni giňişliginde eýleýän orunyň ähmiýetlidiginiň ýene-de bir tasdiknamasydyr. Halkara derejeli şeýle medeni forumyň geçirilmegi amalgaşam turmatynyň gadymy çeşmelerini içgin öwrenmekde, dünýä halklary bilen dostlukly gatnaşyklary ösürmekde uly ähmiýete eýdir diýip döwlet başlarymyz bellädi. Hormatly prezidentimiz Tenetçilik we amalgaşam turmaty dünýä halklarynyň mirasyny atly halkara festiwalyny belirlenen möhletlerde geçirmek baradaky teklifi makullap, vice-premieri biçäreni ýokary guramaçyk derejesine geçirmek boýunça anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Aman Epedow ulal berilen tawşyklaryň ýerine ýetirişi barada hatabat berip, döwlet başlygynyň garamagyna Aşgabat şäherine 2025-nji ýylda sambo boýunça dünýä çempionatyny geçirmek hakyndaky kararyň taslamatyny ödürledi. Türkmenistanyň prezidentiniň 2019-njy ýylyň iýun aýyna kabul eden kararyna laýyklykda bu çempionaty 2020-nji ýylda geçirmek meýilleşdirilipdi. Şonuň bilen baglykda Halkara Sambo Federasiýasy bilen birlikde degişli guramaçyk işler ýerine getirildi. Ýöne dünýäde emeli gelen epidemiolog ýagdaýlar sebäpli Halkara Sambo Federasiýasynyň ýerine getiriji komitetiniň 2022-nji ýylyň 27-nji apreline geçiren mejlisinde sambo boýunça dünýä çempionatyny 2025-nji ýylda Aşgabat şäherine geçirmek baradaky çögüt kabul edildi. Bu teklip ýurdumyň sport we ýaşar teatry ministrligi hemde Töwüşdirmäti Milli Federasiýasy bilen birlikde öwrenildi we gollanyldy. Iri halkara ýarşyny 2025-nji ýylyň noýabr aýyna Aşgabatdaky Olimpiýa şäherçiginiň başa-baş Töwüşdirmäti sport toplamyna geçirilmegi we çempionaty ýokary derejede guramak boýunça guramaçyk topanyň döredilmegi hemde Halkara Sambo Federasiýasy bilen Türkmenistanyň Töwüşdirmäti Milli Federasiýasynyň arasynda goşmaça alalaşyk baglaşmaga ygtyýar berilmegi teklip edilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep, paýtagtymyzda sambo boýunça dünýä çempionatynyň geçirilmeginiň wajypdygyny belläp, onuň garaşly Türkmenistanyň sport awraýyny mundan meýlekde belende götermekde, daşary ýurtlar bilen diýip bolan gatnaşyklary puwturandyrmakda ähmiýetlidigini nazara almak bilen iri halkara ýarşynyň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi taşardy. Döwlet başlarymyz jemgyýetimizde sagdym durmuş şeýerlerini puwturandyrmak, ýaş nesilleri sport bilen meşgullanmagy çekmek boýunça alınıp barýan köpügli işleriň Türkmenistanyň sport we ýaşar teatry ministrligi hemde Töwüşdirmäti Milli Federasiýasy bilen birlikde geçirilmelidigini aýtdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz vice-premieri ýurdumyzyň sambo boýunça milli ýygyny toparlaryň düzümine iň gowy türgenleri taýlap almak hemde bu halkara ýarşyna taýýarlyk boýunça zerur işleri geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz degişli karara gol çekip, ony Sandy Ulgamarkaly vice-premieri berdi. Hemde ähli meýilleşdirilen çäreleriň ýerine getirişine bir gödäwçilik etmek babatda birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Mehmedow Türkmenistanyň prezidentiniň Özbegistan Respublikasyna döwlet saparyna görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Bir tarap ýurdumyzyň daşary teatratynyň ileri turýan ugurlarynyň birim Türkmenistanyň goňşy döwletler bilen gatnaşyklaryny ösürmekden ibaretdir. Türkmenistan Özbegistan bilen siyasi diplomatik, tüwda ykdysady we medeni ansanperwer ugurlar boýunça gatnaşyklary ösürýär. 2007-nji 2020-nji ýyllar aralygynda iki ýurdun döwlet başçylarynyň derejesinde ýöwara saparlaryň 25-de guruldy. İki tarap bilen gatnaşyklaryň hukuk büniýady şuň küneçenni iki döwletiň arasynda gol çekilen 246 döwletara, hökümetara we pugdugara resmi namlar bilen berkidildi. İki ýurdun sewitleriniň arasynda göni gatnaşyklaryň puwturandyrylmagym iki tarap bilen hyzmatdaşygyň okgully ösürilýändigine şaýatlyk edýär. Hormatly prezidentimiziň garamagyna 14-nji 15-nji ýylda meýilleşdirilen taparyň maksatnamasy götürildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinlep,
Türkmen özbek gatnaşyklarynyň dostlukly, hoşnýetli goňçylyk häsiýeti edigini kanagatdan bilen bellädi. Şol gatnaşyklar iki ýurdun doganlyk halklarynyň taryhyň dowamyny kemale gelen gatnaşyklaryna hemde medeni ruhy umumlygyna esaslanýar. Bugün döwletara gatnaşyklary taraplaryň hoşmeýilli erk islegine daýanyp, iýlikderli we okgunly ösürilip, täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Türkmenistan we Özbegistan Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň garaşly döwletleriň arkalaşygynyň ykdysady hyzmatdaşlyk Guramasynyň hemde beýleki Awraýly halkary we Sewit guramalarynyň çäklerini de köp taraply görnüşde netijeli hyzmatdaşlyk edip, birik-birige öýdary golluk berýärler. Hormatly prezidentimiz ýokary derejedäki gepleşikleriň wajypdygyny belläp, vice-premieri Özbegistan Respublikasyna döwlet saparynyň ýokary derejesini öpçün etmegi tapşyrdy. Şol saparyň barşynda netijeli hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmäge, onuň köpügürli mümkinçilikleriniň peýdalanmagy ýardam etjek resmi namlaryň toplamyna gol çekmek gödüňli tutulýar. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýewa söz berdi. Çakyýew halkara ulag yssaşyl geçergeleri, ýödary ara baglanşyk we ösşatly halkara maslahatyny geçirmäge görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Bu forum halkara we sewtary derejesinde häzirki zaman ulag logistik ulgamynyň kereketiniň işçileşdirilmegine gönükdirilenler. Ony iş ýylyň 18-nji 19-njy iýulynda ýurdumyzyň Sewda Senaty darasynda geçirmek meýilleşdirilýär. Maslahatyň çäklerine halkara ulag we yssaşyl geçergesini döretmek hakyna İran İslam Respublikasynyň Katar döwletiniň Oman sultanlygynyň Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň hökümetleriniň arasyndaky araşygyň Aşgabat araşygy iş komitetiniň 3-nji mejlisini hemde Kyrgyzstan, Özbegistan, Türkmenistan, İran we Täjikistan, Özbegistan, Türkmenistan, İran, Türkiýe geçerleri boýunça ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 1-nji iş duşugynyň geçirilmegi gödüňli tutulýar. Maslahatyň gün tertibine ekologiýa ugurlary, durnukly ösüş ulgamy, buğdagy ösürmekde alymyň we bilimiň orny sanalaşdyrmak ýaly mühim meseleler girdildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýazyrky zaman şertlerini ulag ulgamyna gatnaşyklaryň eklemumy durnukly ösüşiň mühim şert hökümine ähmiýetli orun eýleýändigini bellädi. Döwlet başlarymyz ýödary beýiklikli halkara hyzmatdaşlygynyň mundan meýlekde ösdürmegine kuwaty itergi berjek halkara maslahatynyň ähmiýetini belläp, agentligiň ýol başlygyna onuň ýokary guramaçlyk derejesini öpçün etmegi we ähli urduş meseleleri öz wagtynda we utgaçykly çözmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Tanly Çözgüt 2022 innowasion taslamalaryň beýleşigini geçirmäge görülýän taýýarlyk işleri barada hem hatabat berdi. Program öpçünçiligini we innowasion usullary işläp taýýarlayan ýaşlary höwetlendirmek maksady bilen ýurdumyzda 2020-nji ýylda innowasion taslamalaryň beýleşigine badylga berildi. Tanly ykdysady ösdürmek boýunça konsepsiýada 2021-nji 2025-nji ýyllarda sanly ykdysady ösdürmek boýunça döwlet maksatnamasynda kesýetilen wezipeleri ýerine getirmek, täçil program öpçünçiligini taýýarlamak we olary ornaşdyrmak hemde beýleki degişli ugurlar bilen meşgullanýan ýaşlary höwetlendirmek maksady bilen Tanly Çözgüt 2022 beýleşigiň nowatdaky tapgyryny geçirmek meýilleşdirilýär. Ony sağlyk goraş, ilim we bilim, ulag logistika, elektron senagaty, obagaçylygy, hyzmatlar ulgamy ugurlaryny geçirmek gödüňli tutulýar. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýazyrky döwürde ýurdumyzyň ähli puwdaklaryny sanalaşdyrmak, ölümçüge alman gazanlaryny ornaşdyrmak boýunça maksatnama bilen işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Munyň özi ähli puwdaklaryň işiniň döwrüň taramda laýyk derejede döwre wagtlaşdyrylmagyny öpçün eder. Döwlet başlarymyz dünýäniň öňde tejribesiniň öwrenilmegine ünsiz çekip, Tanly Çözgüt 2022 innowasion taslamalar beýleşigini geçirmek baradaky teklif makullady. Hemde onuň ýaşlaryň zehini we okuwyny ýüze çykarmakda aýratyn ähmiýetli boljakdygyny belläp, bu babatda agentligiň ýol başlygyna anyk tapşyryklar berdi. Tanly ulgamy arkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde başga da birnäçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis şemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, biz Ministrler Kabinetiniň mejlisinde birnäçe meselelere teretdik. Puwdaklary ösdürmäge gönükdirilen käbir resmi namalary kabul etdik. Şunuň bilen Ministrler Kabinetiniň sany ulgamy arkaly mejlisini geçirip gutarýar. Men siziň ähliňizde berk jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, berkarar watanymyzyň güllä ösme uğruna alp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Birleşen Arap Emirlikläriniň energetika we infrastruktura ministri Suheyl Al-Mazruyny kabul etdi.
Birleşen Arap Emirliklerinin energetika we infrastruktura ministri wagtap kabul edeni üçin tüýsürekden hoşarlyk bildirip, hormat prezidentimize Birleşen Arap Emirliklerinin prezidenti Şeyh Mohammed bin Zayed Al Nahyan'yň mehirli salam getirdi. Hemde Birleşen Arap Emirliklerine tapar bilen gelmek hakyndaky çakylygy gowşurdy. Şeýlekem ol Birleşen Arap Emirlikleriniň premier ministriniň ornatary, prezidentlik işleri boýunça diwanyň ministri Şeyh Mansur bin Zayed Al Nahyan'yň hormatly prezidentimize iýeren mehirli salam getirip, Birleşen Arap Emirliklerine ýurdumyz bilen dostluk gatnaşyklarynyň we öýdary bähfeti hyzmatdaşyň putrandyrylmagyna uly ähmiýet berilýänini bellädi. Soňky ýyllarda bu gatnaşyklar täze many mazmun bilen baýlaşdyryldy. Hormat prezidentimize hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Birleşen Arap Emirlikleriniň ýokary ýolbaşy düzümine mehirli salamny we iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hemde Türkmenistanyň diýip bolan dostlukly döwletary gatnaşyklaryna agrarlydygyny tasdiklady. Şol gatnaşyklar netijelik we öýdary bähfetli hyzmatdaşyk ýürelgileri esasyna gurulýar. Duşuň barşyna iki taraplyň hyzmatdaşygy mundan meýlekde ösdürmegiň, şol sanyna onuň möhüm ugrub bolan energetik bolgamyna gatnaşyklary puwturlandyrymagyň geljegi ara alınıp maslahatlaşyly. We ulgam iki ýurduň ykdysadyetleri üçin strategik ugrub bolup durýar. Şoňa bilen baglykda Birleşen Arap Emirlikleriniň işgüller toparlarynyň Türkmenistana amala aşyrýan giňerimli özgertmeler maksatnamalaryna hemde düzümleýin taslamalary uly gyzyklanma bildirýänlikleri bellenildi. Munyň özi netijeli işgur gatnaşyklary maýy goýmaýyşyny işçiňleşdirmek üçin giň mümkinçilikler üçin edýär. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň milli ýalňyş energetika toplamyny döwre baplaşdyrmak we diversifikasiýa bilen ösdürmek strategiýasyny durmuşa geçirýänini belläp, döwletimiziň ulewadrot çygmalyny çykarmak we gaýtdan işlemek, döwre bap orduş düzümi kemale getirmek babatda puwdaga innovasiýalary, sany tehnologiýalary we ýöňdebarjy işläp taýýarlamary çekmek orna ýerýänini aýtdy. Bu babatda ýola goýulan birlikde işlemek boýunça köp ýyllyk tejribe eýe bolan netijeli hyzmatdaşyk ösdürmek üçin oňoýly şertler bar. Şoňa baglykda ýaşyl energetika, öýdary gatnaşyklar, ekologiýa taýdan arasynda dikeldilýän energiýa çeşmelerini, hyzysanyny günge ýyl energiýasyny ulanmak wajyp taplanýar. İki taraplyň gatnaşyklar meselelerine uly üns berilýän üçin mihman hormat prezidentimize hoşarlyk bildirip, Birleşen Arap Emirlikleriniň işgur toparlarynyň Türkmenistan bilen uzak möhletli hyzmatdaşlyga hemde täze geljeguli taslamalara gatnaşmaga çalşýanlyklaryny tasdiklady. Bellenşýäli netijeli ykdysady we maýy goýum fiýadatynyň ýygyderli durmuşa geçirilýäniň netijesinde ýurdumyz halkary giňişligini öýüni ygtybarly we jogapkärlik hyzmatdaş hökümine görkezdi. Mihman Aşgabatda bolmagynyň galdyran täsirleri barada aýtmak bilen Akmermerli Türkmen paýtagtynyň gözelligini hemde bir ýerde amala aşyrylýan gurulşyk işleriniň ýokary derejesini belledi. Duşuň ahyryna hormat prezidentimiz we Birleşen Arap Emirlikleriniň energetika we infrastruktura ministri diýip bolan iki taraplyň hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde puwturlandyryljakdygyna hemde öýdary bähfetlilik, uzak möhletliň ýetatsa puwturlandyryljakdygyna we üstünlikli ösdürjakdygyna täze many mazmun bilen baýlaşdyryljakdygyna adam bildirdiler. Duşukdan soň mihman habarçamyda çeýli görünmerdi. Biziň hormatly prezident bilen duşugymyz üren netijeli boldy. Milki bilen wagtap kabul edeni üçin hormatly prezidente tüýsürekden hoşarlyk bildirdim. Hormatly prezident bilen iki taraplyň hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýy we ony mundan meýlekde ösdürmegiň geljeki ugrularyny ara alyp maslahatlaşdyk. Häzirki döwürde Birleşen Arap Emirlikleri bilen Türkmenistanyň arasyndaky diýip bolan dostluk gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejeye çykanlygyny kanagatlanma bilen bellemek isleýän. Munyň özi iki taraplyň ýokary derejedäki duşuklaryň dowamyna gazandan ýaşyklaryň üstünlikli durmuşa geçirilýänini görkezýär. Iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşyň dürli ugrulary boýunça sazyşly ösdürjekdigine puwta ynanýan. Men şu ýerde Akmermerli Aşgabatyň binagarlyk babatda ýokary ösüşe eýe bolanlygyna göz ýetirdim. Paýtagtyň ajaýyp keşbi, şäheriň ösdürülmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýänini aňladýar. Şeýlekem men Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen bolan duşuň barşyna Cenab prezidenti Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti Şeyh Mohammed bin Zayed Al Nahyan'yň Birleşen Arap Emirliklerine tapar bilen gelmek hakyndaky iýberen çakylygyny gowşurdum. Çakylyk minnetdarlyk bilen kabul edildi. Munyň özi biziň üçin uly mertebedigini aýtmak isleýän. Sag bolun. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi nämäsi bilen tanış edýäs. Halklaryň arasynda dost soňlygy, hoşniýetli goňşulygy, hasam puwturlanmak hemde beden terbiýany we spordy wagt etmek, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýürelgilerini işeň ornaşdyrmak, ösüp gelýän ýaş nesli sport bilen meşgul bolmagy, giňden çekmek, şeýlekeme ýurdumyzyň halkara sport awraýny hasa belemde götürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi.
Resmi näme laýykda sport we ýaşar syýasaty ministrligine Halkara Samba Federasiýasy bilen birlikde 2025-nji ýylyň noýabr aýynda Aşgabat şäherindäki Olimpiýa şäherçiginiň başa-baş söwüş turnury sport toplumyny samba boýunça dünýä çempionatyny geçirmäge ygtyýar berildi. Samba boýunça dünýä çempionatyny geçirmek baradaky guramaçylyk topary dürdürli we onuň düzümi tasdiklandy. Sport we ýaşlar syýasaty ministrligine Halkara Samba Federasiýasy bilen alalaşyp, samba boýunça dünýä çempionatyny döretmek hakyndaky düzgünnamany işläp taýýarlamak we tasdiklamak tapşyryldy. Bilim Ministrligi, Sport we ýaşlar syýasaty ministrligi çempionada daşary ýurtda gatnaşyjylara dilmaçlyk hyzmatyny etmek üçin Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerinden talipleri meýletinçler hökmüni çekmegi üpçün etmäge borçludyr. Sport we ýaşlar syýasaty ministrligine Aşgabat şäherindäki Olimpiýa şäherçiginiň başa-baş söwüş turnury sport toplumyny we onuň beýleki sport maksatly desgalaryna samba boýunça Türkmenistanyň ýygyny toparynyň türgenleriniň hemde çempionada gatnaşyk daşary ýurt döwletleriniň türgenleriniň okuw türgenleşiklerini geçirmegi guramak tapşyryldy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine Birleşen Arap Emirlikläriniň energetika we infrastruktura ministrliginiň arasynda duş geçirildi. Söhbetdeşiň başyna taraplary özara bählikli hyzmatdaşyň dürli uglar boýunça pikir alýaşdylar. Söhbetdeşligiň dowamyna taraplar gün tertibiniň derwäýt ugrlaryny aralyp maslahatlaşdylar. Şeýlede taraplar döwletleriň halkary guramalarynyň hususan Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini oňyn hyzmatdaşlygyň ähmiýetini bellädiler. Söwda ykdysady hyzmatdaşlyk barada aýdylanyna, energetika, senagat, ýokary tehnologiýalar ulgamlaryna hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin bar bolan amatly mümkinçilikler beýlenip geçirildi. Şeýle hem gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleriniň ulanylşy we energiýa öpçünçiliginiň howpsuzlygy ulgamynaky özari hereketleri giňeltmek maksady bilen Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikläriniň arasyna hyzmatdaşlygyň geljegi barada maslahatlaşyldy. Taraplar ýaşyl ykdysadyýetyň ähmiýetini bellemek bilen bulganda bilermeliň bilimleri we innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmak hemde durnukly energiýany ulanmak boýunça pikir alýaşdylar. Taraplar duşuň ahyryna Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikläriniň arasyna geçirilen duşuň dowamly esasa geçmegi, özara bählikli hyzmatdaşlygyň dürli uglary boýunça geljeki ösüşlere itergi berjekdigini anam bildirdiler. Hormatly adamlar, Nurta ýurdumyň guraýtana we paýtaht Aşgabatda 13-nji iýulda saat 20-den 14-nji iýulda saat 20-şe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanışdyryň. Balkan vilayatyna az bulutly bar, gün ordan tezligi sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwür. Howa iýetine 25-30 gradus maýly, gündüzine 37-40 gradus ysy. Kenariýa taraplarına 34-39 gradus ysy bolar. Ahir vilayatyna açyk howa urup Demirada gün ordan tezligi sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwür. Howa iýetine 22-27 gradus maýly, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna açyk howa urup Demirada gün ordan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwür. Howa iýetine 21-26 gradus maýly, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Liwap vilayatyna açyk howa urup Demirada gün ordan tezligi sekundda 10-15 metr ýetýän şemal öwür. Howa iýetine 21-26 gradus maýly, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Daşary vilayatyna açyk howa urup Demirada gün ordan tezligi sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwür. Howa iýetine 22-27 gradus maýly, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Paýtaht Aşgabatda açyk howa urup Demirada gün ordan tezligi sekundda 8-10 metr ýetýän şemal öwür. Howa iýetine 23-25 gradus maýly, gündüzine 38-40 gradus ysy bolar.
Yurdumuzun şu iyul ayının 14-üne magnit hadisesinin gowşap täsirli bolmana başlaýar. Edil vatandaşlara Thomas Pass'ın howanyň derejesiniň ýokurlanyanyna nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, bunyň ýetiş şöhlesinden goranmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyçilik, arasaçylyk tertipli berja etmeginde maslahat berýär. Mehriban ýylaşary bulary berip berja etseňiz, ýylyň islenek passynda öz saglyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şununla watan habarlary peşinde jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri ösenýär. Ähli ösüşleriň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ýylaşary.